Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň goňşy Özbegistana eden 2 günlük resmi sapary düň tamamlandy. Özbek prezidentiniň medpugat gurulugynyň habar bermegine görä, iki ýurdun arasyna transport we saçrylgynlarda oba hojalygy pudagyny ulum we tehnikany ösdürmekde kärdeşler arkalaşyklary boýunça şeýlede regionara hyzmatdaşlygyň gerimini giňeltmekde we şoňa meňdeş beýleki ugurlarda 17 resminama gol çekildi. Şol bir wagtyň özüne iki ýurdun ýokary hujaýlarynyň arasyndaky gatnaşyklar boýunça hemde ara gatnaşyk tehnologiýalary boýunça 15 tany resminama gol çekileni habar berildi. Ýokary derejeli duşuşyklarda jemi 33 resminama gol goýuldy. Eýsem gol çekilen köp sany ulalaşyklardan hemde umuman bu saparyň netijelerini nämelere garaşmaly diýen sorag bilen Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier'e ýüzlenlenine ol gysgaça hiç dada diýip jogap berdi. Well, the short answer is nothing. Ekspert bu saparyň esasan jogap duşuşygy bolanlygyny aýdyp hökümet başyna geçen soň Mirziýowyň Türkmenistana 3 gözek resmi sapary amala aşyrandygyny ýatlatdy. It was a return visit. Mirziýow geçen ýylyň dowamyny Türkmenistana 3 gözek sapar etdi. Şol sebäpden Özbegistana sapar etmek Berdimuhammedow üçin gaýra goýulmasy boldy. Elbetde iki prezidentiň duşmagy oňlarlykly hadise. Positive development in their relationship. It's something that they should keep going. Bu duşuk iki taraplaryň gatnaşyklary ösdürmekde oň ýadym diýip ekspert duşuklaryň mazmunyna salgylandy. If you look at the results of what happened, as you mentioned, there was some agreement. Saparyň netijelerine ters salynanyna gol çekilen ulalaşyklar esasan bilim pudagyna ýa-da sport boýunça hyzmatdaşlygy ösdürmek we şoňa meňdeş meseleler barada gol goýulan şertnamalardyr. Bu iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklarda taryhy pursatlar däldir diýip ekspert saparyň netijeligine şüphe bildirdi. But why didn't they talk about line D of Turkmenistan's pipeline to China? Maybe they did, and I didn't see it. Näme üçin saparyň dowamyna Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň D bölüminiň guruluşy barada maslahat edilmedi. Belki de ara alyp maslahatlaşandyrlar ýönemen bu meseleniň gozgolmanlygy bilen ýürüýte gyzyklandım. Onuň duşuklarda agzalyp geçilenligi barada aýdylan maglumatlara duş gelmedim. Türkmen Hytaý gaz geçirjisiniň D bölümi hakykatdan hem Türkmenistan üçin peýdaly bolup bilerdi. Geçen ýyl Özbegistan bu gaz geçirjiniň öz üstünden geçýän bölüginiň guruluşyny ýygy süýçüren soň taslama durmuşa geçirilmän saklanýar. Gaz geçirjiniň iň gysga bölegi Özbegistanyň üstünden geçmeli. Özbegistan özüniň Türkmen Hytaý gaz geçirjisiniň D bölüminiň guruluşyny başlamaga taýýardygyny ma'lum etmedi. Bu taslamanyň üstü bilen 30 milliard kub metr arasy Türkmen gazy Hytaýa satylyrdy diýip Bruce Panier belledi. This is 30 billion cubic meters of purely Turkmen gas that would go to China. Jurnalistlaryň öňüne eden çykyşynda Özbek prezidenti Mirziýow Özbegistanyň bahasy 8-10 milliard dollara barabardygy aýdylýan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçirjisiniň guruluşyna gatnaşyp biljekdigini aýtdy. Halkara medpugatyny Özbek prezidentiniň topuk barada eden çykyşyna üns çekildi. Ýöne Merkezi Aziýa boýunça ekspert Özbegistanyň topugyň guruluşyna gatnaşmagyny şüpheli garaýar. We don't even know if TAPI is going to happen. There's a lot of skepticism about this project. Biz Özbegistanyň bu taslama gatnaşmagy beýlede dursun topugyň özüniň guruluşynyň durmuşa geçip geçmejekdigini dolu bilemzok. Muňa köpler şüpheli garaýar. Taslamanyň Awganistanyň geçýän bölegi dolu Awgan hökümetiniň eýetçiligine däl. Şonuň üçin Özbegistan häzir wada beri berýän ýöne birden taslamanyň guruluşyny başlananyny Özbegistanyň etjek goşandyny görür diýip ekspert belledi. Berdimuhammedowyň Özbegistana eden 2 günlük resmi saparynyň dowamyna serhediň iki ýakasynyň ýaşaýjylary da iki ýurdun arasyndaky viza düzgünleriniň ýeňilleşdirilmegine garaşypdyrlar. Azatlyk radiosu bu barada serhediň Özbek tarapyndan taryhçy Nemat Polwonow bilen 23 aprelde söhbetdeş bolanyny ol adamlaryň iki ýurdun halklarynyň arasyndaky gelim gidime edilýän gödäwçiligiň gowşadylmagyna umyt bildirýändigini aýdypdy. Mäýin şeýlere hududunda bir bala bar geldi bolsa, aldyları bolsa, çünki serhediň üstünden päsgelçiliksiz gelim gidim bolsa, alış çalış bolsa gowy bolardy. Sebäbi biziň gelip çykyşymyz we dinimiz we dilimiz we halklar birek mudama gowy görýär. Biz uly umyt bilen garaşýar diýip olaýdypdy. Halaşynda ketde umytla ketde netijeler tutmaz. Azatlyk radiosynyň serhediň türkmen tarapyndan çeşmeti 25 aprelde azatlyk bilen gizlenlik şertlerine habarlaşanyny saparyň adaty halkyň tamasyny ödemendigini aýtdy. Ýöneköy halky hiç ýyly peýdasy bolmady diýip ol gürrüňdeşlikde iki ýurdun arasyndaky viza rejiminiň ýatyrylmanyny ünsü çekdi.